3 iyunda giýişlik Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda ýeni güýçli ýagyş ýagdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biriniň beren maglumatyna görä, güýçli ýagyş uzoga çekmese de gysga wagtyň dowamında şäheriň köçelerini ýagyş suwlary basdy. Ýagyş suwlaryny arasalamak çärelerini Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalaryň işgärleriniň ýüzlerçesi we ýüriti ulaglaryň onlarçasy gatnaşdy. Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalaryň işgärleri giýje saat 9:00-dan daňdan saat 3:00 çenli köçeleri süpürüp ýagyş suwlaryny arasaladylar. Şeýlede köçelerdäki ýol belgilerini renklediler. Sebäbi şu gün Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Alşyr Nowaý köçesinden geçdi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 4-nji iýunda gürrüň berdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary köçeleri arasalamak, piýadalar üçin geçelgeleri ak reňke boýamak çäreleriniň indi bir hepde gowrak wagt bäri ýagny paýtagtda geçen hepde dolu gatışykly güýçli ýagyş ýagandan bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Ýatlasak 29-njy maýda gün örtän wagty Aşgabatda dolu gatışykly güýçli ýagyş ýagyp şäheriň köçelerini suw basypdy. Şonu Adatlyk radiosynyň habarçysy şäheriň merkezi etrapçylarynda ýagdaýyň bir neme ganymatdygyny, ýöne Parahat ýedi etrapçysyndaky köçelerden ýöräp geçip bolmaýandygyny aýdypdy. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkan, Mary we Ahal welaýetlerinde şeýlede Aşgabat şäherinde çawgaly ýa-da güýçli ýagyşlaryň ýagmagy we tupan turmagy wagtal dowam edýär. Bu güýçli we çawgaly ýagyşlar welaýetleriň ençeme owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlarynyň gelmegine sebäp bolup, munyň netijesinde köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýerdeminlere ziýan ýetdi. 21-nji maýda Erden Ahal welaýetinde güýçli ýagyş ýagyp, welaýetyň ençeme etrawyna sil suwlary geldi we ekin meýdanlaryna ziýan ýetirdi. Köpet dağyň dağa gerişlerinden arçmana tarap şolsanda Beherden etrawynyň Garawul owasyna çawgaly sil suwlary geldi. Ýollaryň käbir böleklerini sil suwlary ýumurdy. 22-nji maýda da Aşgabat şäherinde güýçli ýagyş ýagyp, Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalaryň işgärleriniň käbiri suwsely, käbiri plastikadan ýatalan suwseler bilen köçeleri ýagyş suwlaryndan arasalady. 15-nji maýda Aşgabatda güýçli ýel turup soňra ýagyş ýagdy. Munyň netijesinde paýtagtyň köçelerindäki wagtlaýyn gurnulan käbir sewda nukutlary we seýilgählerdäki agaçlar ýumruldy. Aşgabatda 19-njy aprelde ýagan güýçli ýagyşyň netijesinde şäheriň merkezi köçelerinde jaýryklar we oýuklar emele gelipdi. Mundan bir hepde çemesi öňhem Türkmen paýtagtyna güýçli sil gelipdi. Martyň aýagynda Mary welaýatynyň Tagtybadar şäherine gelen silde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna zeper ýetipdi. Ondan ozal martyň 2-nji 10 günlüğünde Balkan welaýatynyň Bereket we Serdar şäherlerine gelen sil regionda ençeme owalara ziýan ýetirdi. Resmi medeniýet Türkmenistanyň prezidentiniň Aşgabatda uçurdan ýa-da gury ýerden aýlanyp şäherde alınıp barlayan guruluşyklara sinedendigini wagtal görkezdi. Silin gelmegi, çawgaly ýagyşlar we onuň netijeleri barada hiç ýyly maglumat bermän gelýär.